Jawabiye şubhe nuhum. آیا لفظ استرجاع در تفسیر قرآن و حدیث به معنای دوباره سوگواری گرفتن می آید و اشتباه سخنران محترم جمعه آقلا در این مورد؟ Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Hatyby Jomei Akgala ol öz gürrüňlerinde şeý diýip aýtýar, Bizden soralýar diýýär, bi gyrkyn bermelimi, aýyn bermelimi, şu form aýat tutmalymy ýa tutmalymy däl, onda muny hetmin tutmaly diýýär. Delil näme muňa diýýär, istirja diýip aýdylýar diýýär. Istirja diýip nämä diýilýär diýýär, istirja diýip öwürläp aýat tutulmaklyga Istirja diýip aýdylýarlar diýýär. Otam diýýär, ýene munuň mukabylynda, wagty ki bi CD urýan oglanlar, menzur biz başga bir edafa CD urup duran adam ýok zadyň hakynda. CD urýan oglanlar bil aýy gyrky tutmaklyk, bi bular haram diýip aýtýar, kofr diýip aýtýar, şirk diýip aýtýar. Emma biz näme diýip aýtýar, biz jaiz diýip aýtýas, meşru diýip aýtýas. Ondan soňra şu arada hadys okaýar. Hadysyň yzynda-da Aýaty Kuran sepläp, inälekem şuňa isterja diýilýär. Isterja diýende näme diýilýär? Öwürläp aýat tutmaklygy diýip aýdylýar diýýär. Öňçä musulmandan oňa-da O biziň öňçä geçen kişi taamyýetiň hakynda berlen gürrüňden bir tekä gulak asyň. Şeýh aýa biz şuňa haram diýipdirismi, kofr diýipdirismi, şirk diýipdirismi? Şuň hakynda şu Hudaýyň bendesiniň alýanlygy bir belli bolsun. Biziň aýtmadyk kepimiz bir belli bolsun. Bu bir bir tarap mesele. Ondan sonra Hadys iki okyýa Mişkatyň hadysy. Aýa iki okyýa aýa Kuran. Biz göreýli şu Hudaýyň bendesi aýa şu hadysy dogry düşünipdirmi ýa dogry düşünmäpdirmi? Hadysy näform düşünmeli? Hadysy muhaddislaryň aýdanlaryna görä we Hanefi mezhebiň fukahalarynyň aýdanyna görä düşüneýli. Otam şu taýdan öňçä şu tike filme gulak asaýly ki biz aýa taam meýit iýmeklik haram diýipdirismi? Kofr diýipdirismi? Şirk diýipdirismi ýa diýmäpdirismi? Näme diýipdiris? Muhammet Emin ahun. Şu bir bölek gürrüň goý dost, öňçä şu gürrüňe gulak asaýly, ondan soňra baraýly Hadisi Meşkatyň şerhine, o aýa isterja diýen öwrüläp aýat tutmaklykmy, aýa şu manada gelýärmi ýa başga bir manada gelýär? Haýyşym ýene öňçä nowada, eý gözüňe dönen, şu pygamberiň täji bilen, şu pygamberiň sakgal sermegi bilen, şu pygamberiň meňzeş dony bilen, şu mekruh taam, şu haramyň hokmunda daşy, haram diýen, haramyň hokmunda şi. Goý sen şuňa haram diý. Şu bir ulakan günäkärçilik. Şuňa ne yaparym bismillah diýmeli-aý. Iýjek bolaňda. Şuňa ne yaparym doga edende ämin diýmeli. Kabul bolsun maldy. Allah kuwwat bersin. Näce diýmeli şuny? Elhamdülillah ýaňky bölek gürrüňi eşitdiňiz. Şu gürrüň belli boldy ki biz taam meýite haram hem diýmäpdiris. Kofr hem diýmäpdiris, şirk hem diýmäpdiris. Bu Hudaýyň bendesi şu nawary eşidip, muň niresinden şeýle bir zat düşünipdir? Hä, haramyň hokmunda. Ýani musulman şuny eşidip, şu zatlary iýmeden haýgatyndan gaty gaçmaklyk gerek. Öz göwresini gaty çekmeklik gerek. Ýöne näme wagt gyşy jawanyň ulakam bir soragy şy. Näpurun bolýar? Şuňa meňzeş zatlara Biziň ahun ulama diýip duran adamlarymyz ämin diýýär. Hemmesi ämin diýip batanok. Belli-belli aýtýanlar bar. Owal aýdyp geçenler-de bar ki, olaryň men adyny tutdum. Hä, şu gözüňe dönen ýalak adamlar menber jumga münüp, şuňa meňzeş zatlara fetwa berip, hä, şu zatlary görmediňmika? Iki Allany harçlaýar musulman dogan. Ýa okymapdyr şular, ýa okysa-da milletiň kefinden gaçyp, Öz ad-abraýyndan gorkup, mugyýetini elden bermejek bolup, owal bir kep aýdypdyr, görmän aýdypdyr, ýa görüp aýdypdyr, şu günki gün malahym şeýle bir zady ew oturyp durlar. Indi baraýly gürrüň yzyna. Muhterem Hatyby Jomei Akgala bir aýy Kuran okaýar. Aýa haýsy? Sure-i Bakara. Osam siz musulman doganlarym-da şu bardaň Kurany okydaň görüň ştada aýa wagan ştada şeýle bir zat şeýle bir mana çykýamy? Aýy sede penja penç sede penja şiş sede penja hefte Sure-i Bakara. Öňçe aýany terjime edeýin. O Hudaýyň bendesi näme etdi? Tefsirde ýaňky Fetawa Wahidi diýip, şondan bir däne hadys okaýar. O hadys elbetde Mişka Şerifde bar. Inälekin men okyp bereýin. Muhaddis oň hakynda näme diýipdir? Şu hadysyň üstünde-de bu aýy Kurany ýabşyryp inälekem men isterja'a her kim isterja etse. Isterja diýdigi näme? Öwürläp aýat tutsa, şoňa her şol owal başda musybat düşende aýat tutupdyr, şoň nagadar sogaby bar diýýär. Eýni şo suratynda soňramda her wagt şo musybat ýadyna düşüp musybat tutsa, musybat tutsa, musybat tutsa, eýni şol awwalky musybat tutulyşy ýaly şoňa näme bar diýýär? Sogaby bar diýýär. Ondan öňçe men aýany okyp bereýin. E'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lenebluwennekum bi şey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel emvali vel enfusi ve semerat. Ve beşşiris sabirin. Ve lenebluwennekum hetmin hetmin Allah sizi imtihan etjek diýýär. Bu dünýe dünýäýi imtihan. Bi şeý'in minel havf, bir azajyk gorky bilen duşmanlaňdan, duşmanyňdan kep guramasyn, öldüramasyn, ýenjamasyn-la, horlamasyn-la, hak aýdaňda obadan çykaramasyn-la, metjitde saňa ýüz bermän awta bolup ýöramasyn-la, imtihan boljak adam. Wel ju, açlyk, Açlyk degese gelämez Allaň ýolunda. Wa naqsim minel emwali wal enfusi we semerat. Kemçilikler malla, malyň dargamaklyk bilen Allah imtihan etjek. Janyňa kemçilik gelmeklik bilen, meliçilik gelmeklik bilen, oglan-uşagyň dünýeden gitmeklik bilen Allah Taala ynsany imtihan etjek. We semerat, dünýeki bir başga Miwelarda, zatlarda we şoňa meňzeş zatlarda Allatagala bizi imtihan etjek, gözlejek ki, aýa biz sabyr etýäsmi ýa sabyr etmeýäsmi? We beşşiris-sabirin, Allah buşluk berer sabyr etýänlere. Haýsy sabyr etýänler? Näpolny sabyr etýän adamlara buşluk bar? Ellezine iza asabethum musibe, ol bir sabyr etýänleri ki, her wagt ki olara bir musybat ýetişende, kalu, aýtýarlar, inna lillah, biz Hudaý üçin, Allanyň mülkünde biz. Biz Allanyň bendesi. We inna ileýhi rajiun. Biz bişek Alla garşyna öwrüp barjak. Beren özi, alan özi. Bu dünýä, dünýäýe näme? Amanatdy, bar-ýogy amanat. Ulaike aleýhim salawatun min rabbihim we rahme. Şu jamaty ki, wagty ki musybat ýetişende, haýsy bir narahat ýetişende, şu inna lillahi we inna ileýhi rajiun diýip aýtýar. Olar üçin Alla tarapdan magfyrat bar, Alla tarapdan nygmat bar we ulaike humul muhtadun. Has şu jemaat hidaýat edilen adamlar musulman dogan. Onuň üçin Allah Tagalaň beren buşlugy. Indi şu Hudaýyň bendesi Hatyby Jumi Akgala, şu muhterem musulman doganymyz gelýär bir däne hadys okaýar. We şu hadysyň üstünden gelip şu aýaty terjime etýär. We şundan mana çykarypdyr, näme mana? Ki, men isterja'a diýende isterja'a diýdigi diýe öwrüläp aýat tutma diýip aýtýar. Öňçe aýnalekem wede Mişkat sefeýi sedo penja penç Baby zyýaratyl kuburyň ew ýanjagynda hedisçi. Bir küç däne goýuň diýýär. Anil Huseýn ibn Ali radiyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem piyasam şeýle diýip aýtdy diýýär. Ma min muslimin we la muslimetin yusabu bi musibe. Hiç bir musulman erkek adam ýa bir zenana ýok ki şoňa bir musybaty ýetsin. Feýezkuraha, eger şol bir wagtda bir musybat owal geçipdir, şony ýatlaýar. We in tala ahduha, köp wagtda geçipdir, ferezden seň maşynyň agypdyr, oglanjyň ölüpdir. Ýa şoňa meňzeş başga bir kynçylyk saňa ýetişipdir, saňa bir musybat seň ýada hatyra seň wujudyňda galygyny, soram kök wagtdan köp wagtdan soňra seň ýadyňa düşýär. Feýuhdisu lizalike isterjaan, şol Awalky başa düşen musybaty ýadyna düşüp-de, ýamaşjadan istirjagy, eý, ýujeddidi, ýamaşan tejdid etse diýýär, Illa jeddedallahu tebareke we teala lehu inde zalike, fe'atahu misle ecriha ýewme usibe biha. Şol istirja edende, awal başyna musybat gelipdir, soňram uzak wagtdan wagt şony ýatlap, ýatlap istirja etýär diýýär. Şu istirja edende, eýni şu awalky musybat düşende näpolm Allah Teala şonuň sabryny sogap beripdir, ýamaşjadan-da eýni şo suratynda näme etjek? Sogap berjek diýýär. Indi şu musulman doganymyz ýaňky şu hadysy okyp, muň yzyndan ýaňky aýaty okyp näme etýär? Gelip şu isterja diýen lafzy her wagtyky bir musulmana bir musybat düşse, şonda aýat tutupdyr diýýär. Soňram-da şoňa her wagt ýadyna düşende ýa meselem aýy bolsun, gyrky bolsun, ýüzi bolsun, ýene her wagt her zaman ýadyna düşende şoňa aýat tutsa, eýni şo suratynda näme boljak diýýär, şoňa diýýär, şu aýat tutuşy ýaly şoňa sogap beriljek diýýär. Indi wada ştada şuny hadis Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem hakynda gelipdir. Özi aýdypdyr. Hadis Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem'iň aýdan mübarek kefi. Şu hadisi biz her wagt eger biz dogry ýol tapjak bolsak, Hanefi mezhebiň fukahalaryna görä, muhaddislerine görä, ehli sünnet we jemaatyň tertibinden çykmaly bolýar. Ine kem şu isterja diýen lafzy Tamam ulamalaryň tilkiden takyk etden görüň. Isterja'an eý wagty ibtilahi bi tilkil musibe ibtidaan we sabara we teslimi bi kadahillahi taala rydan. Her wagtyky şo musibat ýadyna düşende şoňa şol başda-da razy bolsa, soňram-da razy bolsa. Osam siz ulama doganlarymyz molla, Hormatly ussatlar, şu bir köre belli gürrüň. Ine kim Haşiýe Sendi rahmetullahi aleýh Ibn Majaň, Barten Malahim haşiýesini görseň, Fezil Kadyry görseň, Et-Teýsir bi Şerh Jami Sagyr lil Menawiň gözleseň, Mir'atul Mefatihi gözleseň, Şerh Mişkatul Misabih. Tamam muhaddisler näme diýipdir? Şu istirja diýdigi inna lillah we inna ileýhi rajiun diýip aýtmaklyk diýip. Ýani her wagt iki birine bir musybat düşýär. We in tala ahda, soram uzak-uzak wagtdan şu ýadyna düşende, şoňa isterja, isterja etse, näme diýdigi? Şu ýamaşjadan inna lillah we inna ileýhi rajiun diýip aýtsa, eýni şon ýalak awwalky başda sabyr edipdir-a musybat gelende. Şoňa sabyr edende sogap bolşy ýalak, soňram-da her wagt her zaman ýadyna düşende, şol inna lillah we inna ileýhi rajiun diýip aýtsa, şoňa eýni şo suratynda näme boljak? Başda şo musybat gelende sabyr etşi ýalak, eýni şu suratynda näme berjek? Şoňa sogap berjek diýýär musulman dogan. Yz ýanyndaky hadys şuny gürrüň gawy açyklapdyr. Lefz istirja'i. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz şeý diýip aýtdy, Iza inqata'a şis'u ahadikum, her wagty ki siziň birden biriňiziň kewşiniň bendi gyrylsa, näme etsin? Felyesterci' istirja etsin diýe. Fe innehu minel mesaib. Bu da bir kynçylyklaryň biri-de, kewşiň köjügi bolmasa, dogry ýörüp bolanok. Bu da bir musybat. Her wagty ki siziň kewşiň bendi gyrylsa, näme etsin Pygamber? Felyesterci' istirja etsin. Näme diýdik amany? Öwrülip aýat tutmaly diýip aýtdyňmy? Ýok. Inna lillah we inna ileýhi rajiun diýip aýtmaly. Şeý diýip aýtdygy bolýar. Şeý diýip aýtmaly diýipdir Pygamberimiz. Nauzbillah sen bu günki gün gelip öz ýanyňdan özüň lefz-i istirja'i şu suratynda mana berýärsiň. Ýagny şu bir jedid mana. Onda nauzbillah köwşüň-de bendi gyrylsa gidip aýat tutma bolýar munda. Eger sen aýtýanyňa düşünjek bolsak. Inelekem bu-da tefsiri Jelaleýn. Ştada istirjagy getirýär. Men isterja'a indel musibe. Ajarahullahu fiha we ahlafa we ahlafallahu aleyhi haýran. Her wagty ki bir adama musibat düşende, şonda isterja'a, isterja'a etse diýär. Ýani olap aýat tutdy diýdim, ýok. Ýani inna lillah we inna ileyhi rajiun diýip aýtsa diýär. On we fihi diýär, şu gürrüň açyklaýan näme şardy? Şuň hakynda hadys getirýär. Enne misbahan nebi sallallahu aleyhi ve sellem tofiya Pygamber sallam diýýär, öýde oturanmyşdyk, birden çyra, çyra sönüpdir diýýär. Festerja'a diýýär. Ýagny isterja'a etdi. Ýagny näme? Inna lillah we inna ileýhi rajiun diýip aýtdy. Fekalet Aişe radiyallahu anha. Inna innema hada misbah ya Resulullah. Sen şuňa da inna lillah diýip aýtýarsyň. Ona bir çyra şyda diýdi. Çyradan üçin inna lillah gerekmi diýen gürrüň aýdypdyr. Pygamber sallam aýtdy, kullama sa'al mu'mine fe huwa musiba. Mu'mine her bir kynçylyk ýetse şo bir musybat-da. Bu da bir musybat. Şondan üçin näme diýipdir? Men inna lillah we inna ileýhi rajiun diýip aýtýan. We tefsir Sawyda, ştada kawluhu men isterja'a diýip aýtdygy diýe, öwrülip aýat tutmak däl musulman dogan. Eý kale inna lillah we inna ileýhi rajiun. Isterja diýdigi näme? Inna lillah we inna ileýhi rajiun diýip aýtmak musulman dogan. Allah Taala bizden şu aýdylan gürrüňi kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.